Duşsun barşynda mehmanlar Türkmenistanyň içeri we daşary siýasatynyň esasy ugurlary, parlamentiň düzümi hemde ýurdumyzda gender deňligi, ýaşar siýasaty, ilm bilim, durmuş üçinçiligi, ekologiýa awadançylygy ýaly ugurlarda amala aşyrylýan maksatnamalaryň işleri kanunçylyk taýdan üpsünipmek babatda alınıp barylýan işler bilen tanıştyryldy. Şeýle-de şu gezekki saparyň säýäklerindäki duşsuklaryň we gepleşikleriň iki taraplaryň parlamentary gatnaşyklaryň mundan beýlägin puwtalandyrylmagyna ýardam berjekdigine ynam bildirildi. Türkmenistanyň Gyrgyz Respublikasy bilen parlamentary gatnaşyklaryna ýokary baha berýänligi we ony ähli ugurlar boýunça mundan beýlägim ösdürmäge taýýardygy beýan edildi. Söhbetdeşikde parlamentary dialogyň iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagyň möhüm bölegine öwrülenligi. İki taraplaryň esasy döredilen parlamentary dostluk toparlarynyň kanunçylyk işinde we parlament diplomatiýasyny ösdürmekde tejribe alşmaga mümkinçilikleri artdyrýanlygy aýratyn ataldy. Duşuň dowamında mehmanlar Aşgabatda Merkezi Aziýa döwletleriniň we Koreýa Respublikasynyň parlament ýolbaşçylarynyň ikinji duşugynyň ýokary guramaçylyk derejesinde üstünlükli geçirilendigini bellädiler. Taraplar şeýle netijeli forumlaryň geljekde döwletleriň arasynda panahatçylyk söýüjülükli, hoş niýetli hyzmatdaşlygyň berkidilmegine, durnukly ötüşe hemde dürli ulgamlarda ýola goýulan gatnaşyklary parlament diplomatiýasynyň üstü bilen gollamakda we tejribe alşmakda halkara meýdança bolup hyzmat etjekdigine ynam bildirdiler.